Salam mehribanileşler. Sagamana Kur'an'ın bir karar devletimizin bahtiyarlık döwrüne, hormatly prezidentimizin saýasyna, her ýeriňizden maşgala oljaklarymyzy, agdy berilip bahtiyarlyk, bereketli haçaklaryň bereketden bol bolmagyny, rewşen geljegimizde tarap edip wa dünýäň alyp barýan. Gahryman arka dagmydan janyň sag, ömrüniň uzak, ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan sümleşiniň rawaçlygy etdenmegini tüýsüregimizden arzuw edýär. Şeýle ýaşy arzuwlar her ýeriňizde arzuwlap, aýlasynyň owadatly gepleşmede başlaýar. Mehan vatandaşlar ine hemmemizin bilşimi diýäli bir karar döwletimizin bahtiyarlyk döwrüne, gahryman arka dagmydan tagallap bilen biziň her bir günimizi toýlara, bayramlara metlenýär. Şeýle-de gahryman arka dagmydan ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, dep desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň iňçe sırlaryny geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halife şart ýoluny açyp berdi. Edide onlar siz biziň gepleşigimizde ýygyder tomuş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimizden her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çekýän bir näçe medeni ustatlarymyzyň ýerine ýetirmegine size bir näçe halifelerimiziň aýdymlaşdyrýar. Edide onlar şuň konan bizi gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çekýän bir näçe medeni ustatlarymyzy gepleşigimizde çagyrdyk. Gelin häzir olar bilen hemme biletde tanyş bolalım. Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrawynyň medeniýet öýüniň aýdymçysy Orad Kakajan hem biziň gepleşigimizde. Ene Orada da biziň gepleşigimizde ustad halifelerimiziň aýdymyny aýdyp, häzir biziň gepleşiklerimizin şowlu etmegine öz goşandyny goşar. Ondan meher watandaşlar, edin mehmanlar gelin häzir gepleşigimiziň şu ýerine Orad Kakajan garşylaýar. Senin bilen döwran sürmäne geldim. Baganda açylan reňberiň gülüň, bagwanyň men gülüň tirmäne geldim. Baganda açylan reňberiň gülüň, bagwanyň men gülüň tirmäne geldim. Mehren vatandaşlar şeýle-de şuň gün biziň gepleşigimizde Daşowut welaýatynyň Gurban Sultan Eje etrawynyň ýaşaýjysy, aýdymçy Artykbaý Berdi hem biziň gepleşigimizde. Ene Artykbaý agada irki halifelerimiziň aýdymyny aýdyp, häzir biziň gepleşiklerimiziň şowlu etmegine öz goşandyny goşar. Ona mehren vatandaşlar, edin mehmanlar biräder sahnamyzda Artykbaý Berdi çagyrýar. Garşylalyň Artykbaý Berdi. Başım düştü düşün yoluna, bile akar bile kor, gülüp bilmeden görünme gözüme dünya meşreti, yar kıysam bilmoy yaynap gülmeden, yaynap gülmeden. Mehren vatandaşlar, şuň gün biziň gepleşigimizde Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy, aýdymçy Meýlit Aman hem biziň gepleşigimizde. Ine Meýlit hem biziň ustad halifelerimizin aýdymyny aýdyp, häzir biziň gepleşiklerimizin şowlu etmegine öz goşandyny goşar. Ona mehren vatandaşlar gelin häzir sahnamyzda Meýlit Aman garşylalyň. Sahnamyzda Meýlit Amanow.
Teşnemin bollum şol gara saçın ile almadım. Nem üçün sen menin sevgimi duymadın. Haladım sayladım aynam. Teşnemin bollum şol gara saçın ile almadım. Nem üçün sen menin sevgimi duymadın. Haladım sayladım aynam. Merhan vatandaşlar ne şun kun bir gepleşmede gelen aydımçılarımız bilen tanışıp olduk. Yöne şun kun bir gepleşmede şu gelen aydımçılarımıza tadanlarlık eden Türkmen Devlet Medeniyet Sungut Mektebi'nin bir neçe aydımsal toporları bizim aydımçılarımıza tadanlarlık ederler. Şöyle de bizim aydımçılarımız bilen sorulcağa başlarlar. Bir de şeyle acayiplikler öğretip veren, bizim ustaatlarımızın yerini yetiren aydımlarını, bizim gelecek yaşlarımıza yetirmek için halife şehirlik yolunu açıp veren kahraman arkadağımı da köp sağ olsun aydıyarız. Koy kahraman arkadağımızın canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, iyili yurt bəxviyetli, devlet ehmiyetli, tuttuyan tutumlu işleri, el müdamları vaşıkları etlensin. Edi de onlar ne şun kun bizim gepleşimidi yazmağa yardım veren, şöyle şu acayip bir sahnelerimizi odan bedeglerle bedep veren, akbır tututu kârhanatı. Edi de onlar şun kun bizim gepleşimide katnaşmana gelen, Medine Sunut ustaatlarımızın yerine yetirecek aydımdan, sağdanın sözünün kiminkidigini, şöyle de neçinci yılı Hayt Halifa'nın yerine yetirenini bilseniz, nol versetin meşe ismi sorutup bilirsiniz. Kimde bizim beren sorularımıza doğru ve doğru cevap verir de, akbır tututu kârhanatının sayarlarını toğudum size karışır. Ona mehran vatandaşlar, bizim beren sorularımıza doğru ve doğru cevap verip, akbır tututu kârhanatının sayarlarının önümlerini almak size karışır. Ona mehran vatandaşlar, şeyle acayip füyüzü arzular bilen, aylakşımın o adatlığı gepleşimde başlayar. Ona mehranlar bizden daşlaşmak, bizim bilen qalın. Medine Sunut ustaatları yerine geçip durmadan sizden haştet yer. Mehran vatandaşlar, hem memnun bilişimi deyali bir karar devletimizin bahtiyarlık dövrüne kahraman arkadağımızın tağallat bilen bizim ustaatlarımızın yerine yetiren aydımlarını bizim yaşlarımızın yerine yetirmek için yurdumuza halife şartlık yolunu açıp verdi. Edi de onlar şu morta bizim gepleşimide yurdumuzun türlü putuklarına dehmet çeken bir neçe Medine Sunut ustaatları bize mihmançılıktı. Biz bolsa ata-babalarımızın pendinden uğralıp ulu başlar kiçi işler mihman atandan ulu dişler yani biz sözümüzün başını Orad Kakacan film başlamakçı. Oradaga gepleşmede hoş gördük. Ine bir karar devletimizin bahtiyarlık dövrüne kahraman arkadağımızda bizim Medine Sunut ustaatlarımızda deysen ulu hormat koyar şeyle de kahraman arkadağımızın tağallatı bilen bizim Medine Sunut ustaatlarımızın gelecek yaşlarımızda bizim ustaat halifelerimizin yerine yetiren aydımlarını bir yoyman bir halk köpçüne yetirmek için halife şartlık yolunu açıp verdi. Ine sedem ahal velayetinin Babadayhan İtranın medeniyet öýününe dähmet çekýän şol ýerde bolsa halife şartlyk ýolunu dowam edip Sunutun inçe tyrlaryny bizim ýaşlarymyzda geçirýän. Sözümizin başyny kahraman arkadağımyzyň şu Medine Sunut ustaatlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle-de halife şartlyk ýol dogrusyna gepleşigimiz bilen dowam etsek söz sizden. Mehriban arkadağımı can sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Aýla aşamyň owady gepleşigi adamlaryň bir söýüp dinleýän gepleşiklerinin biri boldy. Ýani muny ötüp geçen halifalaryň aydymny ýaş yerine ýetirjiler, yerine ýetirýärler. Ene bir ýaly ýaşullar hedel edip dinleýär, öň oglany ka dinleýän aydymlaryny dinleýär. Indi men özüm barada aýsam meňem şu ýerlerdäki bolşy ýaly oglanlykdan aydym taýda höwezim döredi. Muňam bir sebäbi bar, itata erdaya diýen ýaly men daýlamda da bar. Ine Ay Mehmet Aşerif sadanna çary ödöküp sadanna daýlam bolup dur. Galy berse de kakam mollumdy, işden boş wagtlary aydym taýda ederdi. O ýanyna Sunut ustaatlary gelerdi. Şolaň aydymlaryny dinläp menne de höwes söredi aydym aýtmak. Biziň yetkinjek döwürlerimiz özeli tekäýüp täzeden täze aydym aýdyp ene parta döwrüm bir ara kesmäge gelende günne bir hirik oňa aydymlar bilen aýdyp şo biziň ýaş döwrümüziň göwnümüzi aglan biziň söýgüli bagşymyz bolup galdy. Ne şoňa öýkünmek köwesi menne de döredi. Men ilkinji halifam özeli tekäýüp aydymlaryny aýdýan Kadir Allah'ım
senin dilegim kendir kendir Mirdin namarga mete ceyleme Hazinanın bir gün menin ırtkamalağa yırtkamayı Bendem bendege mete ceyleme Ağustırma doğru yollan yürüve Egdini yad etme kheri doğruva Kişinin malını nesip etme doğruva yürüva Halal halama mete ceyleme Kül bilen nesidirdir oklar Doğuna bakatı kendir kendir Ağanini mete ceyleme Onun ögedeli teke ömrünün ahırına çenli üçlük saz kuralını tarda deprekte aydım ayttı da. Menem şu atlar tar alınım, son mandalin alınım, şeydip üçlük gülen aydım başladık. Menem Bağdayhan etrafının medeniyet öýünü rahmet çekmek gülen öz bilýän zadymı halipalan aydımlarını yoyman geçirmekte. Zanaýmayan rahmet çekip ýör. Görýänmi şol halipamyz öwdügel tekkäsiden gaýbana halipaňyz. Elbetde şol halipanyň ýerine ýetiren aýdymlaryny sedem näme öz medeni duýuňyzda bir ýaşlara geçirýänsiňiz. Şol medeniyet öýüne siziň özüňiziň taýýarlan şägirtleriniz barmy? Hawa enemen öz taýýarlan şägirtlemem bar. Özünim Ýadaw Kakajanow toýlarda, şäherlerde, bayramlarda aýdym aýdyp halkymyza hedil berip ýör. Ýeneden ha ýör ýegenim ma Mejlis Hocam Muhammedow toýlarda, bayramlarda halkyň uly söýgüsini gazanýarlar. Ana şol kiti aýdym aýdyp köpö ýarap ýör. Ene menem aýlaşym o wagt gepleşige halipamyr öwrel tekaýyfyň ýerde aýdan aýdym mady, eger mümkin bolsa oňordugymça şonu ýerine ýetirip beräýin. Başsyny. Yüreğim valma mehrivanım bana dingetin gerek dingetin gerek
Mehribanım bana dingetin gerek, dingetin gerek. Sağa bolsam sağa koy, göğünüm almana. Gözlerimden sıram ukak bilmene. Oğul kurban başı koy, saya bolmana. Mehribanım bana dingetin gerek, dingetin gerek. Oğul başı koy, saya bolmana. Mehribanım bana dingetin gerek, dingetin gerek. Owadyňa inçe ýürek maýyllar. Senim adam dinlemene qaýyllar. Sen uğrunda müňläp teşne saýyllar. Sayra ajap aýdym ýaňlan owadym. Edi doganar näşun kun biziň gepleşigimizde bu ýaňlanýan aýdymlary dinläningde biziň ustatlarymyz gödüňmize gelýär. Sebäbi bu aýdymlary ýerine ýetiren Türkmenistanyň halk artisti Öwedgeli Tekäýewiň aýdymlary bugun her bir insanyň kalbyna ýaşaýar diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Edi doganar näşun kun biziň gepleşigimizde ene oradaga da şeýle bir ajaýyp bir halipamyň aýdymny ýerine ýetirip berdi. Oradaga şu ýerde şeýle bir şol halipaň ýerine ýetiren aýdymny bir dinläningde şol halipaň özi gödüňmize gelýär. Sebäbi ol aýdymy 3 saat goralla ilkinji gedek ýerine ýetiren biziň ustat halipamyz Öwedgeli Tekäýew. Indi berde watanaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de bir tiziň aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşigimizden şu ýerine ýene de bir ustatlarymyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz. Size oňurdumdan halipamy Türkmenistanyň halk artisti Öwedgeli Tekäýewiň ir döwürde aýdan aýdymlarynyň birini öz oňurdumdan aýdyp beräýin. Ha, şol aýdymyň ady bilen bir tanış etseňiz. Men seni görmäne geldim diye. Şonu Başyna. Öwedgeli Tekäýew ir döwür aýtdy. Şonu men oňurdumça özümçe aýdyp beräýin. Başyna. Ýöne oradaga siz şo halipaň aýdymny ýerine ýetirmeden öňürti. Şuň kona biziň gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniýet Sungat Mektebiniň aýdymçylary, sadanlary, taliplary siz bilen sorag jogap alşmana gelýär. Belkädir bilen size berjek soraglar bar bolsa, şonu dinläýin, soň gepleşigimiz dowam edýär. Mehriban ýaşlar, edip mehmanlar. Şuň kona Orad Kakajanowa berjek soraglaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Men Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mektebiniň 2-nji ýyl talebi Arzu Döwletowa. Men Orad halipa berjek sowalym, siziň şol aýdym saz ýolyna gelmeňizde näme terge berdi? Siziň halipaňyz kim? Şu barada gurrunlar aýsaňyz. Yerlik sorag. Sağ olun, yerlik sorag. Men gelmegime ir döwür biziň 70-nji ýyllarmy Öwedgeli Tekäýew aýdym aýdyp magtym boly atamyzyň sözlerine şu arada aýdym aýdyp şeýle bir oňur aýdymlar aýdýady. Biziň şol 70-nji ýyllarymyzda şol Öwedgeli Tekäýew aýdym aýdyp menem şuň aýdymlaryna öýkünip ilkinji höwet şondan öredi. Obamyza bir halipa bagyşywady. Tapar Gylyç Begençiw diýilýän. Şuň ýanyna baryp halipa men Öwedgeli halipaň aýdymlaryny aýdyp bersem näýli bor diýip öňünden geçdim. Dogrudanam olar şuňa teň laýykyrak. Öwrenörsiň aýdyp ber diýip şo maňa pata berdi. Şondan soň mene olanyk döwrümden bäri oňurdugymça halipamyz Öwedgeli Tekäýew aýdymlaryny aýdyp gelýän. İlkinji ýerine ýetiren aýdymyň haýsy? İlkinji ýerine ýetiren men 70-nji ýyllarymda halipamyz Öwedgeli Tekäýew ol gödeliň ady näme diýip bir aýdym aýdardy. Ha. Habar verin ulu kiçi ol gödeliň ady näme? Gyýda ýetip durly tatçy şol gödeliň ady näme? Ol gödeliň ady näme? Mümkin bolsa tanış edeň şonu maňa bagyş edeň. Ýaş ýüregime nagyş edeň ol gödeliň ady näme? Şol gödeliň ady näme? Ol gödeliň ady näme? Sağ olun halipa.
Elbette yaşıklarında yerine yetiren aydımın kursoğunda yaşı, elbette o halipanyň yerine yetiren aydymy entäklerin biziň yaşlarymyzyň yerine yetirmegine bir dowam eder diýip umyd edýär. Jigimsiň beren soralarynda dogry jogap beremezse biz gepleşmede Orad Kakajanowyň yerine yetirmegine aydym bilen dowam edýär. Orad Kakajanowyň yerine yetirjek aydymny Ustad Halipamyz näçinji ýylda halk köpçüne yetirdi. Şeýle şol aydymyň sadynyň sözüniň kimikini bilseňiz 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap bereni-de Akbul Tututu Kärhanasynyň taýýarlam togadym size garaşýar. Onda mehran watandaşlar edil mehmanlar bir gepleşmedi. Orad Kakajanowyň yerine yetirmegine aydym bilen dowam edýär. Diňleň dinjalyň. Senin bilen döwran sürmäne geldim. Baganda açylan reňberiň gülüň, bagwanyň men gülüň tirmäne geldim. Baganda açylan reňberiň gülüň, bagwanyň men gülüň tirmäne geldim. Kaşi kemani, teni görünlürüm yoktur armani. 360 kıydın khani sultani, madam gullum gulla durmana gellim. Kıydın khani sultani, madam gullum gulla durmana gellim. Kızıl güllerin tarifini diýsem şeýdagılaryň Kaymakda doklaryň balaglaryň hoş görseň lebiňden sormana geldim Kaymaga doklaryň balaglaryň hoş görseň lebiňden sormana geldim Kamar yarın bağını girsem çimen bağlap çare güllerin yılsam Senin bilen soğuy zapanır sürsem Boş görsem gül yüzün görmene geldim Senin bilen soğuy zapanır sürsem Boş görsem gül yüzün görmene geldim 360 kıydın khani sultani madam gullum gulla durmana geldim boş görsem gül yüzün görmene geldim İri watandaşlar aýlaşamy wadaty gepleşigimiz dowam edýär. Siz biziň gepleşigimizde irgider tomaş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimiziň her sanyna ýurdumyzyň türli pudaklaryna dähmet çekýän bir näçe medeniýet ustadlarymyzyň gatnaşmagyna halipalarymyzyň aýdymlaryny tideşdirýär. Ýöne şol halipalaryň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kimikidigini sorag berýär. Biziň beren soralarymyzda orta ýerleşmeden bir näçe dogry we dol jogap gelen SMS-ler bar. Gelin häzir şonu gytgaça şol ýerde tanışdyryp geçeýin. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Göktöpe etrawynyň gorjak owasynyň ýaşajy Maral Ataýewa ýollaýar. Maral Ataýewa da biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden beri. Bu SMS bolsa Daşowut welaýatynyň Gowadak etrawynyň ýaşajy Melis Garryp. Ene Melis Garryp biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden beri.
Bu SMS Liwap vilayetiniň Taýat etrawynyň ýaşaýjy Nurjahan Baýlywa, ene Nurjahan Baýlywa da biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap berýän ileşmeden biri. Merhan watandaşlar şuň kun biziň gepleşigimizde SMS uradan ileşmeden gelen SMS-leri häzir şurada gytgyja tanıştyryp geçeýin. Bu SMS-i Ahal vilayetiniň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Nurjahan Berdiýewa, Ahal vilayetiniň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Aşyrgelli Meredow, Mar vilayetiniň Murgap etrawynyň ýaşaýjy Aýjahan Berdiýewa, Ahal vilayetiniň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Aşyrgelli Meredow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Nurjahan Oradowa, Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjy Meretgelli Berdiýew, Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň ýaşaýjy Hemra Durdumradow, Ahal vilayetiniň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Merjen Aşyrwa, Ahal vilayetiniň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Mürdäýew, Ahal vilayetiniň Kaq etrawynyň ýaşaýjy Begenç Agajanow, Liwap vilayetiniň Çerjew etrawynyň ýaşaýjy Rozbay Roziýew, Mar vilayetiniň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjy Durnawat Durdyýewa. Merhan watandaşlar ileşmeden gelen SMS-ler şu ýerde gytgyja tanıştyryp geçdik. Hebe biýje olan aglama diýişleri ýaly gepleşmeden dowamyna şu SMS-leri gytgyja tanıştyryp geçmeli bolýar. Edi doganlaryň şu gün kun biziň gepleşmede dogry we dogry jogap beren ileşlerimiz üçin mirasymyzyň hadyna saklanyp galan bir aýdym size eşdirýär. Dinleň, dinjalyň merhan watandaşlar.
Uzunur yatlaya Juan yaşları Juan yaşları Juan yaşları İdi vatandaşlar aylaksam ovadatı gepleşimde devam etiyet. Bidader atı xotteşimde artık bayağı gepleşimde hoş gördük. Ine bir karar devletimizin bahtiyarlık döwrüne gahryman arkadamız bilen geçmişimizi ýatlamak üçin halipa şartyk ýolunu açyp berdi. Şol geçmişde ýaşan ustad halipalarymyzyň hak bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bilen ýaşlarymyzyň netediýal halipalaryň ýerine ýetirmegine de halipa şartyk ýol dowam edýär. Ine etidem Daşuwud welaýatyna zähmet çekip şol ýerde bir näçe ustad halipalarymyzyň aýdymlaryny ýygy derli har köpçüne ýetirip gelýäňiz. Şu aýdymsaz sungatyna ötede gelmeňide näme sebäp boldy? Şu aýdymsaz sungatyna hökmany ýagdaýda her bir aýdymçyň bir çağalykdan höwes döreýär, ýa bolmasa maşgalatyna bir dogan garnaşlaryndan bir aýdýany bolup şoňa da ymtylyş döreýärdi. Rahman Qadağımda sağ olsun aýdýan. Ben bu aýdyma ýaşlykdan 3-nji sınıftan aýdyma höwesim dörep, owamyzda halipalar bardy, kaka geldi diýip, şoň ýanyna baryp aýdymlaryny dinläp, Türkmenistanyň halk artysty Özgür Tekaýewiň şagirtleriniň birisi bolan şoň aýdymlaryny aýdardy, şolary dinläp, şolara ýoýup aýdym şuňa çyl aýdym. Yüreğimde kaynap yandırdı derdimeni Tütünüm bağda verip kulu da gardım beni Pelek bileğim toğlam şarkına sardım beni Hıridar gözü birden kim geldi verdi beni Hicran yağmurun yağıp kampiyle verdi beni Hicran yağmurun yağıp kampiyle verdi beni Kampini verirle edip Kul kötene varap Hiyalim hicre doğal Aklıma yarap harap Ol hayret meydanından Ben garip halim arap Hicran çekevan Hicran yüreğim yarap Elime destan eyle Vaftava terdim eni Elime destan eyle Vaftava terdim eni Sessiz var ne kuvvet halimende Hem terkeşte hem hayran bu işe oldum bende Ne hastayam ne bimar ne murdayam ne dinde Kamkuş meyle kömden yemin tarihinde Hele gelemden tutup hele gelem tutup Havala verdin beni Hele gelemden tutup havala verdim beni Gözümden öwre dörme ağamyň oğulları var, inimin oğulları var, aýdym aýtýarmyň sesimde özüm taýarlarym. Öz şagirtlerini. Şagirtlerim bawa. Esasyň gaýbana halipaňy Özgür Tekaýew däwne şeýle. Meniň hem şu esasy halipam ýykyn edip aýdýan Özgür Tekaýew Türkmenistanyň halk artysty şoňa ýykyn edip aýdyp halipa tutup. Ona näme halipa şu ýerde şu halipany ýatlap bir kelam aýdyp gurrun berdiňizde belki gepleşiň budyň şu ýerine şol halipanyň bir aýdymlaryny aýdyp berseňiz hasam gepleşiň budyň şowkuny artardy. Baş üstüne.
azap bir durmuşum arzulap yani ayşak bir sözüm var o yadımda sakla ayın nurana ellerim çeper yazırım yaş kalbim kollarım tapır baktın verip bakay yine bir sabır çıkılsam ben bimar yadımda sakla baktın verip bakay yine bir sabır çıkılsam ben bimar yadımda sakla aşıkları yarını men çizidimi yapma nene men ho arım kıydimi dil bulsun yürekten çık yanaydım yaşlıktan yadigar yadında sakla dil bulsun yürekten çık yanaydım yaşlıktan yadigar o yadında sakla ağalsın uzzadin ne açıp geri ürküme gürk koşarım kolunu dineri günde bir yaşasam bir iptimali maye güzel dildar yadımda sakla günde bir yaşasam bir iptimali gecelerde bir karar yadımda sakla aşıkları yarını men çizidimi yapma nene men ho arım kıydimi dil bulsun yürekten çıkanaydım yaşlıktan yadigar o yadımda sakla dil bulsun yürekten çık yanaydım yaşlıktan yadigar o yadımda sakla ayçak bir sözüm var o yadımda sakla maya güzel dildar yadımda sakla Dutarım mukaddes cadyr cennet. Sen bir oğudan hem azap zinat. İnsanın kalbine bitiriyen kanat. Sayra azap aydım, yanlanawadım. Elbette aydımsa sungaty adamın gaýgyly günüde, hasratly günüde, hasratyn deň paýlaşýan aydımsa sungat diýsek elbette ýalňyşmasak gerek. Edi doganlar şuň kun bilen gepleşmede, anha Artykbay berdiýsem biziň ustatlarymyň bir aydymny ýerine ýetirdi. Gelin häzir ýene bir nähil aydym aýdyp bererkä, özüne torak göräýeliň. Artık bayağı şu yerde şeyle bir goýy halipalarymyň bir ýerine ýetiren bir irki aydymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde. Indi bu ýerde watandaşlarymydan, mehmanlarymydan ýene desem bir aydym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene de bir ustatlarymydan bir aydymny aýdyp berseňiz. Türkmenistanyň halk artisti Özgür Tekayım Humayim diýen aydymny aýdyp berýär. Başdyna. Ýöne siz şu aýdym aýtmagyňdan öňürti şuň kun bilen ýene ýaşlanmady mehmanlarymyz bir de mehmançylykda belki bilen size berjek soralar bardyr. Soralarny, sowallaryny diňlerin soň gepleşmede dowam edýär. Mehriban ýaşlar, edil mehmanlar şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmany bilen artık bayağa berjek soralaryňyz barberse berip bilersiňiz. Men Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mekdebiniň 2-nji ýyl talebi Gülnur Gulbaýewa.
Halipa size berjek soragym. Sizin maşgalaňyzda başga da aýdym aýtýan adam barmy? Hem de ýaşlyk ýyllaryňyzda ýerine ýetiren aýdymyňyzdan hiňlenip beräýseňiz. Men başgalamda 5 oglan 4 kız var. Emmezgä aýdym aýtýarsyn. Men özüm şu ýaşlygymdan aýdyma howasym boldy. Mektep ýyllarynda aýdym var, şoň hiňlenip beräýin aýjym aldy. Başdyna. Ağalar men aşığam tapmadım çare. Ağalar men aşığam tapmadım çare. Her zaman yanıma gelsin ay cemal. Menin ay cemalim ammat bakali. Kılladındır kuvişinin nahali. İndi yakin gelli, gelecek mahali. Şangırdap yanıma, gelsin ay cemal, gelsin ay cemal. Sağ olun. Jigim sizin beren sorulaňyza dogry we dol jogap beren bolsa biz gepleşiňizde Artykbay berdiýiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Artykbay aganyň ýerine ýetirjek aýdymny biziň Ustad Halipamyz näçinji ýyla halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz 05 meşe SMS urup berersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap bereni de Akbul Tututy kärhanasynyň taýýarlan togadan size garaşýar. Ondan mehran watandaşlar edi mehmanlar biz gepleşiňizde Artykbay berdiýiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň, dinjalaň.
taşındı loyuma kurban sana bağışlaydım o aşkı gazali aşkı gazali yanıkmayım ho ağlı gözleri öpebilmen öpsem o şonda nederem şonda nederem şonda nederem Tarife münasiptir. Toy taçalı, Şektin açar. toy taçalı, Şatlığına şatlık koşar. toy taçalı, Toyların bedeği. toy taçalı. Şirin tağımlı qağımlı toy salçalı içkileri. İçin noş var. Evi vatandaşlar aylaşma wadaty gepleşmede dowam etýär. Siz bilen gepleşmede idigidär tomaş edýän murtaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşmede ýurdumyzyň dürli putoklana zähmet çekýän bir näçe mediýan ustatlarymyz bilen bilelikde. Şuň kun bilen aýdymçylarymyza sadanlarlyk edýän, şeýlede şuň kun bilen gepleşmede halipalarymyz bilen bir soraw jogap alışmana gelen. Ýani Türkmen döwlet medeniýet we sungat mektebiniň taliplerim bizde mihmançylykda. Biz ortada söhbetde şonda sungat mektebiniň talibi Agagelli Ýazmuratov bilen dowam etýär. Agagelli gepleşmede hoş gördük. Ene şuň kun biz gepleşmede şu halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, sizem näme toy bayramlarymyzda ýygyderli halk köpçüne ýetirýäňiz, halipa şäherlik ýolunda dowam etdirýäňiz. Biz bolsa şol halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny siziň ýaşlygyňyza garamazdan şonu ýerine ýetirýäňizde biz diýsen begenýär. Ene şuň kun bilen gepleşmede bir özüňizde galyran täsirlikler barada kelam agyr gurrun berseňiz. Sizden Ne şuun biz talipden doşlamız bilen aýlaşym owalatly siziň bir ajaýyp gepleşikleriňiziň mihmany bolup otyrys. Şeýlede biziň sadanlarlar toparmyza öz taliplerimizden düzülen Rahman arkadamyzyň biz ýaşlar üçin hem has bir uly itergi bolýar halifa şäherlik ýoluny açyp berdi. Halifalaryň belläk geçdiler. Şeýle halifalaryň arasynda oturmak, şeýle gepleşige gatnaşmak, bir öz pikirini alışmak, halifalara soraw berip olaryň bir aýdýan zatlaryndan ýerine ýetiren aýdymlaryndan bir özüňe geregini almak biz talip ýaşlar üçin bir has ulbat bolup durýar. Ene şu gepleşiň bir şeýle bir biz üçin üýtgeşik taraby halifalar bilen bilelikde bir aýdymlanmagy olaňa ýerine ýetiren aýdymlaryny diňleýär. Şuň şu siziň gepleşiňizde menim halifalaryň ýerine ýetirgiden aýdymlarynyň birini getirdim. Mümkin bolsa o gepleşiňiziň şu ýerine söhbetleşigimiz gowy bolmaly ýerine ýetirip bereýin. Bize şeýle mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadamyzyň jany sag bolsun. Belent baş aman bolsun. Tutýan tutumly işleri elmedam rowaj alsyn. Tağolcygym şuň kun bilen gepleşmede gelip beren görüňleriňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýsydam taýlap alan hünäriňiziň eýesi bolup geljekde de halipa şäherlik ýoluny dowam etdirip sungatyň inçe tyrlaryny özüňizden kiçi ýaşlara ýetirmekde alyp beren işleňizde de üstünlük kemraňyz bolsun.
Düşeli minli hanım, istihanım, senin canım. Parağıdır din imanım, yettirmez uyut eyleyi. Parağıdır din imanım, yettirmez uyut eyleyi. İdi vatandaşlar aile akşamı o adatı gepleşimizde devam etiyat. Bir adar tök koteşimizde Melis Amanov ile devam etmekçi. Melis gepleşimizde hoş gördük. Ine bir karar döwletimizin bahtiyarlyk döwrüne gahryman arka damydyň tagallat bilen biziň medeniýet sunugat ustatlarymyza diýsen uly hormat goýulýar. Şeýle-de biziň ähli welayetlerimizde, itraplarymyzda çağlar sunugat mektebi medeniýet öýleri açylyp halkymyza ulanmaga berildi. Ol ýerde bolsa şu açylýan bir sunugat mekteplerine ýa bolmasa medeniýet öýlerine bir daşa gitmeden kitaphanalaryň bolmagy ýa bolmasa şol ýerde dünýä ýollarına gawat gelýän bir saz ýazmak üçin studiýalaryň bolmagy gahryman arka damydyň şu arka şu ata-babalarymyzdan, halk bagşylarymyzdan ýerine ýetiren, kompozitorlaryň eserine dören aýdymlary biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmek üçin, öwrenmek üçin, döretmek üçin döredip berýän mümkinçilikler de. Onuň şular ýaly ajaýyp döwürde ýaşaýan elbetde täze-täze eserleri, täze-täze aýdymlary işlemäge hatam itergi berýär. Gepleşimiziň şu ýerine gahryman arka damydyň medeniýet ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna, şeýle-de öz iş ýerleriňizde şu halipa şäherlik ýolyny alyp barşyňyz dogrusyna gepleşimiz bilen dowam etmek sizden. Hormatly arkadaşymyzyň halipa şäherlik ýolyny açyp beren uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýas. Şu bir de ýaşlara şeýle uly ýollar açyp işlermeli, täze aýdymlar, halipalarymyzyň aýdymlaryny işläp halkymyza ýetirip bermeli. Halipalaryň aýdymlaryny uly höwüsden diňleýäs. Halipalarymyzdan Mälik Gubaýew, Gurban Nadar Hojaoğluýew, Bally Hajaýew, Isa Hudaýnazarow, onuň Gurban Manow uly höwüsden diňleýän hem de başarymdan şolar täzeçe sadanlarymyz Ahad Sadyk bilen işleýärse halkymyza ýetirýär. Derbi kamut boylarıma Güldül pişiş yari yaraşıdır Azap bırakıp boylarıma Güldül pişiş yari yaraşıdır Azap bırakıp boylarıma imanım Kılsam hormatom boylarıma Ikbalım dinim yari Din imanım Kılsam hormatom boylarıma İşlemden soň öz ağam aşkalamyzda Rowşan Amanow ustad aýdymçy. Oňa diňledibem kem yerlemi ýalňyş ba yerlem ba bolsa diňläp aýtdy. Täzeden aýtmaly yerlem ba bolsa şeýdip baha berýär. Ondan soň halkymda ýetirýär. Elbette şol halipalarymyzdan gelýän aýdymlar elbette bugünkü biziň ýaşlarymyz ürjedip diňleýärler, öwrenýärler, şol halipa şäherlik ýolunda dowam etdirýärler. Ýöne şol aýdymy ýerine ýetirende näme aýdymçy bolsaň, hökmany ýagdaýda sen gözlegde bolýanda täze-täze eserler, täze-täze aýdymlar döredesin gelýär. Sebäbi gahryman arkadamy ýurdumyzda şeýle bir ajaýyp bir täze bir saz gurallar alyp berýärdi. Döwre wagt saz gurallarda bolsa şolar ýaly aýdymlar täze rewşde işleýän bolan öňkü aýdylan aýdymlaryň bir öwüşgünini artdyrýardy. Ine esasen hem şu estrada aydımları yani kompozitorlarımız eserine dören aydımlar yerine yetirýäňiz. Halk aydımları mı aýdýaňyzmy? Halk aydymam aýtýan, ýöne azyrak. Ýöne başda dutar taduralyny başlam soň dutarda diňe halk aydymlaryny aýtdym. Kiçirek ýaşka. Soň estrada ýoluny geçendikden soň
häzirki zaman aydınlarından hem de şu halipanamdan goýup giden odan aydınlaryny täze öwüşgün bilen ýerine ýetirýär. Ha. Esasy näme sen aydymçy bolsaň sen köpe bir toy bayramlara çykanda men biziň ýaşly atalarymyz bolýar, ýaşly enelerimiz bolýar. Elbetde olar isleg bildirip ýene de bir plan aydym bir aýdaýsaňyz diýdi. Täze her aydymçy bir aydym bilen belli bolýar, dogry dämi? Siz şumal halipa şähertki onu dowam etdirip halipalamyzyň ýerine ýeten aydymlaryny aýdýan bolsaňyz, belki geljekde bir özüňizde bir täze bir kompozitorlarymyz bilen täze şahyrlarymyzyň bir ýadan eserlerinden bir aydymy döredip, her aydymçam öz aydymy bilen halka özüni tanıtýardy. Türkmen Gaz Döwlet konserine zähmet çekken ýöne şu aydyma bolan höwgetim kaptandan goýamak. Mümkin bolsa ene diýen aydymy odan aydymy aýdyp bereýin. Başsyna karşılasın kocaman olup bir de arkadan sen arama iyice can. Karşılasın kocadan, karşılasın kocaman olup bir de arkadan sen arama iyice can. Bittir dağlan karrani, bittir mağlan karrani, karlasıp bir karrani sen arama iyice can, iyice can. Canecem sen arama iyice can, iyice can, canecem yok arama iyice can, iyice can, canecem sen arama iyice can, iyice can, canecem yok arama iyice can. Perdelerine penasin, minze sen de inesin, sen arama iyice can. Dillerimizde fenasin, perdelerine penasin, minze sen de inesin, sen arama iyice can. Bittir dağlan karrani, bittir mağlan karrani, karlasak bir karrani, sen arama iyice can, iyice can, canecem sen arama iyice can, iyice can, canecem yok arama iyice can, iyice can, canecem sen arama iyice can, iyice can, can kemem yok arama iyice can, sen arama iyice can, yok arama iyice can. Senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aydym ýanglan owadym. Owadyň täherdey tämidir päkdir.
sayra ajap aydym ýanglanawadım. Edi doganlar elbette bugün bilen gepleşigimizde ýanglanýan bu hoş owadlar her birimizden kalbymyzda ýaşaýan aydymlar. Hebe bu aydymlary dinleýäninde bilen ustatlarymyz gözüňizde gelýär. Edi doganlar näşe gün bilen gepleşigimizde ene Melis Amanow hem şeýle bir ajaýyp bir gow aydymlar birini ýerine ýetirdi. Gelin häzir ýene de özüne torak görülen. Yeni bir de nähil aydym aýdyp bererkä. Ine bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan meni de siň bir aydym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşiňizden şu ýerine ýene de bir ustatlarymyzdan bir aydymyny aýdyp berseňiz. Men häzir gepleşiňizde Mälik Gubaýewiň Maral diýen aýdymyny getirdim, şonu aýdyp bereýin mümkin bolsa. Başdyny. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar. Mälik Gubaýewiň ir döwürde ýerine ýetiren aýdymyny ýerine ýetirip berjek dedi. Ýöne Melis şol aydym ýerine ýetirmeden öňürtene şuň kun bilen gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniýet Sungat Mekdebiniň talipleri şeýde bir näçe mehmanlarymyz bar. Belki bilen size berjek soralar bardyr. Dinleýäliň soň gepleşigimizde soraw jogapdan soň dowam edýär. Mehriban ýaşlar, edil mehmanlar. Şuň kunene Melis Amanowa berjek soralaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Men Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mekdebiniň 1-nji ýyllyk taliby Täji Ýewşatlyk. Men Melis Amanowa berjek soragym ilkinji aydymy näçe ýaşyňyzda we haýsy aydymy ýerine ýetirdiňiz? Ýerlikli soraw. Men ilkinji sunat ýoluna gadam başlan wagtym 1-nji synpdan dutar saat uralyna başladym. Dutar saat uralyna ilkinji saatlar çalyp 3-nji synplarda ene diýen aydymy ilkinji ýerine ýetiripdim. Ene diýen aydym ýerine ýetirdiňiz. Elbette şol aydym her bir insanyň kalbyna ýaşaýar. Tebiýaten çağalykdan sen haýsy bir aydymy başlan bolsaň, şol aydym bilen kämilleşip täze aydymlary täze bir eserler döredilýär, dogry-dämi? Ona näme belki mümkin bolsa şo ene diýen aydymyňdan bir wendini hinlenip berseňiz. Duri çeşme yürekleriň ahali, ey mehribanenim cana canenem. Sen yüzüngde madam güneşin nuri, ey mehribanenim cana canenem. Sen yüzüngde madam güneşin nuri, ey mehribanenim cana canenem. Sağ olun. Elbette ene hakkında aydym aydylanna bir hili özüňe piňlenige duyman galýan sebäbi bilen ähli şahsiýetlenmeli, ähli insany dünýä indirýän bilen mehriban enelerimiz elbette ene hakkında aydym aýdanda elbette bilen gerçeklenmeden gözüňizde gelýär. Sağ olun. Jigimtiň beren soralaryňyza dogry jogap beren bolsa biräder gepleşigimizde Melis Amanowyň ýerine ýetirmegine aydym bilen dowam edýär. Edi doganlar şu Melis Amanowyň ýerine ýetirjek aydymny Mälik Gubaýew näçinji ýylda halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol aydymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz 0-85 SMS urutup bilersiňiz. Kimde kim bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap bereldi. Akbul tutut kärhanasynyň taýýarlan sogadym size garaşýar. Ona mehran watandaşlar edil mehmanlar bir gepleşigimizde Melis Amanowyň ýerine ýetirmegine aydym bilen dowam edýär. Dinleň, dinjalaň. Yaşlığımda süyün yarım, meni yalnız koyun yarım. Dinle sözüm mehribanım, olmadın sen bağıtım bana. Yaşlığımda süyün yarım, meni yalnız koyun yarım. Dinle sözüm mehribanım, olmadın sen bağıtım bana. Sen de güzel kız tapılmam, özgürler halımı bilmem. Yüreğimde karar bolmam, sensin yalnız bağıtım bana. Sen de güzel kız tapılmam, özgürler halımı bilmem. Yüreğimde karar bolmam, sensin yalnız bağıtım bana. Ne deyin nelem gelmesin, halımdan haber almasın. Durmuşumda şam olmadın, bulmaz tercih taktın bana. Ne deyin
Teci tağıtım bana Sendin güzel kız tapılman Öz verir halımı bilmez Yüreğimde karar bolmaz Sensin yalnız bağıtım bana Sendin güzel kız tapılman Öz verir halımı bilmez Yüreğimde karar bolmaz Sensin yalnız bağıtım bana Yaşlı bizden ara açya Bugün umidun içe Şükrü saçyan günüm yaşa Olmadın sen baktın bana Yaşlı bizden ara açya Bugün umidun içe Şükrü saçyan günüm yaşa Olmadın sen baktın bana Sen de güzel kız tapılman Öz verir halımı bilmez Yüreğimde karar bolmaz Sensin yalnız bağıtım bana Sen de güzel kız tapılman Öz verir halımı bilmez Yüreğimde karar bolmaz Sensin yalnız bağıtım bana Sen de güzel kız tapılman Öz verir halımı bilmez Yüreğimde karar bolmaz Sensin yalnız bağıtım bana Sen de güzel kız tapılman Öz verir halımı bilmez Yüreğimde karar bolmaz Sensin yalnız bağıtım bana İdi vatandaşlar Aile akşamı o adatı gepleşimizde devam etýär. Birin gepleşimizde ýigitler tomoş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Şuň kun birin gepleşimizde doglan günler gabat gelen ileşmeden bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Biz bol täzer gepleşimizden şu ýerine ileşmeden gelen SMS-leri şu ýerde gaýtgaça tanıştyryp geçmekçi. Ine bu SMS-i Aşgabat şäheriniň Güdmeýin etrawynyň Gökçeobatynyň ýaşaýjy Aýjamal Babaýewa ýollaýar. Salam aýla akşam o adat dürjük topary. Biz siziň her hepde ýaýlma berýän gepleşiňizde ýigitler tomoş edýäris. Siziň gepleşiňiziň şu tany bolsa meniň ýegenim Ataýew Asyryň 19 ýaşynyň dowulmagy bilen gutlaýan. Şeýle-de Mar welaýatyna gulluk borjuny ýerine ýetirip beren. Dayanççı gemiňem doglan gününi gutlaýaryn. Sagaman dolanyp öýmüde gelmeginem arzu edýärin. Eger mümkin bolsa, şuň kun gepleşiňizde gatnaşmana gelen aýdymçylygyň ýerine ýetirmegine bir aýdym eşitdirseňiz, jigimiň doglan gününe sowgat bort diýe. Bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Aýjahan Annaýewa iberýär. Aýjahan Annaýewada Aşgabat şäherine gulluk borjuny ýerine ýetirip beren jigisi ihlasy 19 ýaşynyň dowulmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Laçyn Memmedowa uğradýar. Laçynym öz enesi Aytaş daýdanyň 63 ýaşynyň dowulmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Kaka etrawynyň ýaşaýjy Ajap Artykowa uğradýar. Ajabam öz atasy Berdinadar aganyň 75 ýaşynyň dowulmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. İli vatandaşlar şuň kun bide gelen SMS-leri häzir şu ýerde gaýtgaça tanıştyryp geçmekçi. Bu SMS-i Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjy Berdigelli Hydyrow ýollaýar. Bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Aýjahan Nuriýewa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Maral Aşyrowa, Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjy Enaway Aşyrowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Enaway Durdumradowa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Maral Täjewa, Mar welaýatynyň Murgap etrawynyň ýaşaýjy Täçwewi Artykowa, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Babajan Halykow, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Jumaway Artykow, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Meretgelli Hanbaýew, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Hoja Annaýew, şeýle-de Lewap welaýatynyň Saýat etrawynyň ýaşaýjy Durna Akywa,
Liwap vilayetinin Çerjek etrafynyň ýaşaýjysy Babajan Baýew ugra diýär. Mehran watandaşlar şuň kun bilen gepleşigimizde doglan günleri gabat gelen ähli ýerleşdirmede doglan günü bilen gutlaýar. Goý elmedama o maşgala ojaklaryna jan saglyk agdy berlik höküm sürgürmegini uzak ýaşamaklaryny tüýsürekden arzu edýär. Şeýle ýaş arzuwlar bilen şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmany bilen Melis Amanowyň ýerine ýetirmegini siz üçin aýdym eşdirýär. Dinleň diýinjalyň ýaşyňyz uzak bolsun. Teşnemin bollum, şol gara saçın ile almadım. Nem üçün sen menin söýgümi duymadın, haladım, sayladım aynam. Teşnemin bollum, şol gara saçın ile almadım. Nem üçün sen menin söýgümi duymadın, haladım, sayladım aynam. Edebin bendi etti husnuňa meni, aynajan nädedip ýanyrma meni. Gözümün görüjü, haladım, sayladım aynam. Gözümün görüjü, haladım, sayladım aynam. Dursana diyene bakayım sana, yürekten içe yol çekeyim sana. Men aşık yüreğim elmadam zar sana, haladım, sayladım aynam. Dursana diyene bakayım sana, yürekten içe yol çekeyim sana. Men aşık yüreğim elmadam azar sana, haladım, sayladım aynam. Ummatışın lelemin mevizin odun, şol günlerin min yüreğimi yereden. Bolay sana sevgilim, haladım, sayladım aynam. Bolay sana sevgilim, haladım, sayladım aynam. Edebin bendi etti husnuňa meni, aynajan nädedip ýanyrma meni. Gözümün görüjü, haladım, sayladım aynam. Gözümün görüjü, haladım, sayladım aynam. Haladım, sayladım aynam. Haladım, sayladım aynam. Mehran watandaşlar şuň kun siz bilen gepleşigimizde ýygydyr tomboş eden mortaňyz göräntiňiz bilen gepleşigimiziň dowamyna medeniýet ustaatlarymyzyň ýerine ýetirmegine aýdym dinleýäntiňiz şeýde halipa şähertlik ýor dogrusyna gurrun berdiler. Edi doganlar sözümizin ahyryna bolsa medeniýet ustaatlarymyzyň arzuwyny eşitmek bilen her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Artyk baýaga siziň bir arzuwlaryňyzy eşitäýsek. Mehriban arkadaşım halife şagirdligi yolunu açıp bererliğine sağ olsun aýdýan. Mehriban arkadaşımız canı sağ
ömrü uzak bolsun, tutyan ilbähmitli tutumlu işleri rowaj alsın. Sözüm ahyrynda özüm getiren aydymlarymdan birini aýdyp bereýin. Baş üstüne.
Awrupa şähertlik ýoluny giňden açyp beren, arkadamyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Menem şuň getiren aýdymlamyň birini aýdyp bereýin. Baş üstüne. Gökden uçan bölük durna, bizim iller yerin nemi. Birisi mene bastırna, bizim iller yerin nemi. Birisi mene bastırna, bizim iller yerin nemi. Meydani bilip kaçtığım, dönüp söveştığım. İnce bilinde boğuştuğum, ağa yonut yerin mi? İnce bilinde boğuştuğum, ağa yonut yerin mi? Atlananla bile yören, düşman vursa kılıcın salan. Edep bilen salam veren, güzel oğlum yerin mi? Edep bilen salam veren o, güzel oğlum yerin mi? Oğlu beğendim, tevlide bedevindim. Arka verip dayanım, koca dağlar yerin mi? Arka verip dayanım, koca dağlar yerin mi? Güver oğlum yerin mi? Ağa Yunus yerin mi? Melis bir arzuwlaňyza mereşdäýsek. Aýla akşamyň owazy gepleşeňizden artaçynja çağıranňyza köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentiň jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj bolsun. Sözüň ahyrynda bolsa, gepleşiňizde besläp gelen aýdymy aýdyp bereň. Baş üstüne. Sevgi mehriminden gülüp bakan yar, senin kara gözlerime dönüyün. Sataşman duşuşman bağrım yakan yar, ölüm saçlarına dönüyün. Sataşman duşuşman bağrım yakan yar, ölüm saçlarına dönüyün.
yar cemali Uşuşma yar yar bilen yar salami Şunun bilen butor yarın namami Örüm saçlarına dönüyün Şunun bilen butor yarın namami Senin nefis göllerine dönüyün Söyleysene dillerine dönüyün Söyleysene dillerine dönüyün Mehan vatandaşlar, edil mihmanlar, ine gepleşimizde ahırlap barýar. Şuň kun biziň gepleşimizde gatnaşmana gelen Medeniýet ustaatlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaň sadynyň sözüniň kiminkidigini sorag berdik. Haýsyňyz bilýäňiz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Meyli Samanowyň ýanky ýerine ýetiren aýdymny 1965-nji ýylda Gurbanazar Hojagulyw ýerine ýetirýär. Sady sözüm şol Gurbanazar Hojagulywyň özüninki. Ana ýene? Onun Oraz Halipaň men sen görmäne geldim diýen aýdym ýerine ýetirdi ýanky Halipa. Şol aýdymam ilkinji ýerine ýetiren Halipamyz Öwedeli Tekaýew. Ýene de beri. Şuň kun biziň gepleşigimizde bilmeseňiz adyndan 4 ýa 3 soragymyza jogap berseňiz Akbul Tutuzy kärhanasynyň sowadyny alyp bilersiňiz. Halipamyz artyk baýagan ýerine ýetiren ýanky Humaýym diýen aýdymnyň sadyny Öwedeli Tekaýew ýazýar. İlkinji ýerine ýetiren şol Halipamyzyň özü Öwedeli Tekaýew. Ýöne sözleri anyk ýadyma düşenok. Ajygym elbetde pikirlenseň, tiýjenseň, elbetde biljek ekeniň. Ýöne şuň kun biziň beren soralarymyza dogry jogap berdim diýip anyk aýdýaňyzda şeýlenme. Häzir ol dogrymy ýa näme dogry Halipalamyzyň özünden sorak göräýelim. Medeniýet ustaatlary ine şuň kun biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen ine jygymyz sizin aýdymlaňyzyň sadynyň sözüniň kiminkidigini şeýde Haýt Halipanyň näçinji ýylda ýerine ýetirenini birligçe jogap berdi. Beren soragy dogrymy ýa näme dogry? Ona näme gadana ýeňşilen gutlaýalyňmy? Jygym gadana ýeňşilen gutly bolsun, ona näme gelip şu ýerden näder Akbul Tutuzy kärhanasyny taýýarlan sowadyny almaňyzy haýyş etýär. Geleýin. Gutly bolsun gadana ýeňşiňiz bilen tüýtürekden gutlaýat. Ýene de biziň gepleşigimizde ýygy derli gatnaşyp, şu biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berip, Akbul Tutuzy kärhanasyny taýýarlan sowadyny almaňyza da ýene de garaşýat. Gadana ýeňşiňiz gutly bolsun. Edil watandaşlar, bir de şeýle ajaýypliklar döredip beren biziň ustaatlarymyza uly hormat goýan, biziň halipalarymyzyň ýerine ýeten aýdymlaryny biziň geljeki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipa şähertlik ýoluny açyp beren Gahrman arka damyda köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman arka damydyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň ilmida marawaçlygy wetdenmäni tüýsüremeden ardy edýär. Mehriban Medeniýet ustaatlary, edil mihmanlar şuň kun biziň gepleşigimizde gelip beren gurunlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalyp beren sadyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň hem iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik bagtyar höküm sürmegini, her bir aýdýan hoşgorlaryňyzdan belent ýanglanmagyny tüýsüremeden ardy edýär. Insanyň ýüregi aýdymsar bilen, oýar ýartyň biri hoş owaz bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik gudratsyň azap owadyr. Mehan watandaşlar, size ýetirmek bilen aýdym sady söhbet ugruşymyz şulardan ibarat. Biziň taýýarlan aýdym sady gepleşigimiz siziň göňüňizde ýarandyr diýip umyt edýär. Bir de şeýle ajaýypliklar göredip beren, geçmişimizde tarpa goýan, medeniýet ustaatlarymyzyň hakky owannary, Gahrman arka damyda köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman arka damydyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawaçlygy wetdenmäni tüýsüremeden ardy edýär. Şeýle ýaşy ardylar her biriňizde ardylar, aýlakşam owadatly gepleşigimizde geçip durýar. Ýene däwinde dowuşýan çaqtaga man oturup edilýärler. Öňe, diňe öňe, jan watanyn Türkmenistan.